Öz işlerini bazar hyzatçylygyna laýyk guraýan Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeşler Birleşmesiniň agdaty bolan Ahunjy Hojalyk Jemgyýetiniň öňümçilik kärhanasynyn işçileri milli ykdysadyýetimiziň çalt tepkileri bilen ösdürilmegine munasyp goşuntlaryny goşýarlar. Hormatly prezidentimiziň daş gurşawy gorumak, ýaşy tehnologiýaly öňümçiligi ýoly goýmak baradaky tapşyryklaryny ýerine ýetirmekde gujurly dähmet çekýän işöwür telekeçiler ekologik taýdan arasda daş gurşawa ýansyz bolan gurulşyk önümlerini öndürmekligi aýratyny türýärler. Hojalyk jemgyýetiniň öňümçilik kärhanasy häzirki zaman tehnologiýaly enzamlar bilen üpçün edilendir. Bu enzamlaryň kömegi arkaly kärhanada penoplast önüm galyndyları eredilip, soňra owradylyp düdümne dürli goşundylar goşulyp, gaýtadan işlenýär. Bu ondan ýene-de dürli görnüşli önümler taýýarlanylýar. Bu öndürilýän bedeg önümleri ziýansızlandyrylan hem de ygtybarly ekolog gurulşyk önümler bolup durýar. Husus kärhananyň işçileriniň tagalaty bilen häzirki wagtda döwrüwap binalaryň içki bedegleriniň 250, daşky bedeg önümleriniň 500 goloý görnüşde taýýarlanýar. Bu gurulşyk önümleriniň ýüz tarapy milli nagyşlar bilen bedelýär. Bu ýokary hilli gurulşyk önümleri müşterileriň we husus kärhanalaryň sargytlary esasynda ýerine ýetirilýär. Daşar ýurt kompaniýalaryň öten tehnologiýalar ornaşdyrylan bu kärhananyň işçileri önümleriň has döwrüwap, täze görnüşlerini öndürmek işlerini hem ýygydyryl amal aşyrýarlar. Ýakynda bu ýerde täze önümleriň bir näçe görnüşi öndürilip başlandy. Ahunjy Hojalyk Jemgyýetiniň öňümçilik kärhanasynyň işçileriniň esasy maksady ýokary hilli önümleri bilen içerki bazarlarymyzy ýeterlik derejede üpçün etmekden ibaret bolup durýar. Ödülüň berkiligi hem ýokary hil derejesi bilen tapawutlanan bu gurulşyk önümleri ýurdumyzyň çäginde gurulýan binalaryň içki we daşky bedeg işlerine giňden ulanylýar. Her bir öňümçilik iş gününi ýokary görkezler bilen jemleýän bu husus kärhananyň işçileri şu günler dörejelik tähmet çekmek bilen öndürilýän gurulşyk önümleriniň ýene-de has döwrüwap görnüşlerini öndürmegiň üstünde işleýärler. Kärhananyň öndürýän bedeg önümlerini daşar ýurt bazarlarynda da ulusy bildirilýär. Yer gelende işöwür telekeçleriň önümleriniň ýurdumyzda geçirilýän öňümçilik sergilerini munasyp orun almak bilen bir näçe guwanamary eýe bolýandygyny hem aýratyn bellemek gerek. Öňde barjy kärhananyň işçileri hususy ulgamyň öňümçiligini ýokary derejelere götürmekde alyp barýan il ýurt bähwitli işler üçin Türkmen halkynyň milli lider gahrman arka damyda hem de hormatly prezidentimiz arka daly gahrman terdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.